Resulullah aleýhissalatu wessalam namaz okyýa gijäň içinde. Namazy tulany bolup iki aýaklarynyň üstünde durupdyr. Resulullah aleýhissalamyň iki gadamlary aýaklary werem edip çişip. Hudaý seň geçen geljek günäleň geçdi ýa Resulallah. Şygat özüňe agram salmak gerekmi aýaklaň çişdi diýlipdir. Efela ekunu abden şekura Hudaýyň beren nygmatlarynyň beraberinde Hudaýa şükretýän bende bolmaýynmy? Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek aýaklaryn çişirip, Men şükretýän bende bolmaýynmy? Biziň Pygamberimiz aleýhi afdalussalati wessalam näçe gijeleri yzba-yz-ha, bir gije-dä-ha, näçe gijeleri ýebitul leýaliyel mutetabi'ate tawiýen, Aç bolup Resulullah aleýhissalam näçe gije yzba-yz ýatýarmyş. Resulullah aleýhissalatu wessalam açlykdan bir gije däl-ha, iki gije däl-ha, näçe gije yzba-yz şeýle açlykdan Resulullah aleýhissalam ýatýarmyşdyk. We ehluhu la yejidunel aşa Hatda mübarek eçersi enelemiz bar-ha, şam iýmäne şam tapylmany gije açlykdan ýatýarmyşdyk Resulullah aleýhissalam. Onda-da gijäň ýarynda turakydany Resulullah aleýhissalam aýaklaryny çişirip, Men şükretýän bende bolmaýynmy diýipdi biziň pygamberimiz. Eý biz näjür ummat bolupdyrys. Hudaý Tagala şygat nygmatlary berip durka, aý nämämiz bar-aý? Ýa bir elfazy kofr keplakydany azajyk dünýäň sykylan wagtynda, azajyk bir gynçylyga galan wagtyňda, nauzubillah, aý Hudaý bizi görmeýänmikä, ýa biz jaýymyzy üýtgetmelimikä bu tadan, nauzubillah.